Bir adam ketde mala iki pay şerik bolsa. Soran ekeniňiz aýa şu şiriklerin hakyna nuksa getiren ýok diýip. Ýa nuksa getiren ýok şaran bir adam meselen wajyp bolan pilla zimmetine bir gurbalyk etmeklik wajyp. Emma ketde mala goşulýar, iki pay goşulýar. Birini gurbalykdan hasaplıyor, birini nefli sadaka bolar diýip. O ýa-da akikadan hasaplap goşulýar. Unda nuksa ýok. Goşulsa şerikleriň gurbalygy hiç bir nuksa getiren ýok. Aýdan ekeniňiz hem şunaniki garyp adam ketde mala goşulsa nuksa edişýän diýen ekeniňiz şerikleriň hakyna. Garyp adam hem o ketde mala goşulan pillasynda başga şerikleri sahibini sap bolsa bul garyp adamyň goşulany bilen olaryň gurbalygyna nuksa getiren ýok. Şu hissesi barabar bolsa 7 pay bolup ketde mala goşulan pilla her gaýda şu bir hisseden goşulmasa ýa bir neper meselen 2 pay goşulýar nuksa ýok. Şonuň şekilli garyp adam goşulsyn ýa zatly adam goşulsyn her gaýda bir hisseden goşulsa nuksa ýok. Eger 2 neper bolup 2 garyp adam bolup bir pay şerik bolýarlar. Meselen 6 neper şerik amma ýene 7 derek 2 neper şerik bolup 8 neper şerik bolýan hisse bir-birden bolan ýok. O suratda nuksa bar. Emma bu garyp adam hissesi bir başga goşulan hissesi bir ana suratda goşulan bilen ol şerikleriň hiç hakyna nuksa getiren ýok. Wallahu alam we ilmu